Lewap we Mary vilayetlerinde Halkara Zenanlar Günü münasibetli aýal gyzlaryň belli bir bölegine prezidentiň adyndan pul sowatlary gowşurylyp başlandy. Köp hojaluk çağalaryna berilýän 60 manady dukan bergilerine berýär. İşlemeýän ýa-da okumaýan aýal gyzlaryň ençemesi bolsa özleriniň hem bu ýurdun raýatydygyny aýdyp, özleriniň pul sowadynyň berilmezligine nägilelik bildirýär. Bu aralykda döwlet telewizionyasına öňünden reportajlary taýýarlamak üçin çäreler geçirilip, olarda aýal gyzlaryň pul sowadyny maňlaýyna sylyp alýan pursatlary ýazgy edildi. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 5 martda Lewapdan we Mardan maglumat berdiler. 4 martda Türkmenabad şäheriniň tas ähli idare kärhanalarynda, çağlar baglarynda, orta mekdeplerinde aýal gyzlara 60 manat pul sowady gowşuruldy. İdare kärhanalarda hasapçylar işgäriň familiýasynyň bellenen ýerine gol çekdirip 60 manady nagd görnüşinde paýladylar. Dip ýagdaýlardan habarly Lewaply büdjet işgäri anonim şertde gurrun berdi. Şunlar marda hem şuna meňdeş ýagdaýlary synlasa bolýar. Başlangyç sınıflarda okuyan çağalaryň we çağalar bagyna gatnaýan körpeleriň enatalaryndan pasportly gelip ýörite kagyda gol çekip pul sowadyny alyp gitmek talap edilýär. Prezident Serdar Berdimuhammedow indi 20 ýyldan gowrak wagt bäri bolşýaly şöyle hem 8 martda aýal gyzlaryň belli bir bölegine pul sowatlaryny bermegi buyurdy. 23 fevraldaky karara laýyklykda 60 manat möçöründäki serişde 1-6 mart aralygynda gowşurulmaly edildi. Ýöne bu sowat öňki ýyllaryň tejribelerine laýyklykda öý hojalykçy aýal gyzlara, mektepde okumaýan çağalar bagyna gatnamaýan gyzlara, şeýle-de hususy kärhanalarda işleýän zenanlara berilmeýär. Döwlet idarasynda işlemeýän ýa-da okumaýan marly aýal gyzlaryň ençemesi özlerine pul sowadynyň berilmezligine nägilelik bildirýär. Biz pul sowady bu sapar bize de berler diýip garaşdyk. Ýöne ýene-de umydymyz puç boldy. 60 manat köp pul däl. Ýöne bu ýerde aýal gyzlar ikä bölünýär. Mesele şunda. Biz işlemesek de, okumasak da, oba hojalygynda zähmet çekip ýa-da başga işlerde işläp ýurdumyza goşunt goşýarys diýip marly öý hojalykçy zenan anonim şertde gurrun berdi. Türkmenistanda dolaryň 2 bahasy bolup sowat beriljek 60 manat döwlet kursunda $17 gowrak, Garawazar bahasynda $3 golay serişde bolýar. Habarçylarymyz sowadyň mukdarynyň ujypsyzdygyny, ýöne ykdysady kynçylyklaryň we giň aýran işsizligiň arasynda gurupdan düşen köp maşgalanyň bu puly hem mätäşdigini aýdýarlar. Köp maşgalada çağalara berilýän pul çağanyň özüne berilmeýär. Enatalar olara öýe gerek bolan harytlary satyn alýarlar ýa-da dükanlary öňden hardyny satyn alan harytlarynyň bergilerini berýärler. Dip marly ene şaýat bolan ýagdaýlaryny anonim şertde gurrun berdi. Bu aralykda döwlet telewizionyasına öňünden reportajlar taýýarlamak üçin çäreler geçirilip, olarda aýal gyzlaryň 60 manady maňlaýyna sylyp alýan pursatlary ýazgy edildi. Şeýle çäreleriň biri 4 martda Türkmenabad şäher häkimliginiň uly zalynda geçirildi. Oňa idare kärhanalaryň zenan işgärleri bilen bir hatarda talip gyzlar mejburi gatnaşdyryldy. Olaryň pul konvertini alyp maňlaýyna sylayan pursatlary ýazgy edildi. Çäre ýazgy edilende oturan aýal gyzlardan diňe ýylgyryp durmak we konvert gowşurulanda 2 elini galdyryp çapak çalmak talap edildi. Çäreni dolandyrýan işgärler çapak çalyň ýylgyryň diýip gyýgyryp durdular diýip çäre gatnaşan Türkmenabadly büdjet işgäri anonim şertde gurrun berdi. Şeýle-de çäre gatnaşan aýal gyzlaryň egin başyna berk üns berildi. Olaryň eşikleri gözden geçirilip, olar zala yekeme-yeke goýberildi. Gelinleriň nädip ýalyk daňanlygyna, gyzlaryň nädip tahyýa giýenligine hem berk üns berildi. Ýaglykdan täkelçe saçy çyksa, oňa dessine saçyny toplap, ýalygy gaýtadan dakmagy talap etdiler. Çäre geçirilýän mahaly oturguşlarda oturan aýal gyzlaryň aýakgaplary görünmez ýaly bellik edildi. Dip Türkmenabadly büdjet işgäri bellidi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Lewawyň we Marynyň häkimetlerinden tesvir alyp bilmedi. Bu aralykda Lewapda habarçymyz aýal gyzlary uly dawara bilen gowşurulýan we türkmen medeniýetinde ýurtda aýal gyzlara goýulýan hormatyň nyşany hökmünde mahabatlandyrylýan 60 manat pul sowadyna häzir nämäniň düşýändigini anyklady. Muňa bir sany dezodorant ýa-da şampun satyn alyp bolýar. Azyk önümlerinden bir guty ýumurtga düşýär. 30 sany ýumurtga 60 manat bahalanýar ýa-da bu pula bir sany kalbasa satyn alyp bolýar. Ýöne bu pula bir sany tort hem düşmeýär. Iň ýönekeýje tortlaryň bahasy 100 manatdan başlanýar. Olaryň bahasy 250 manada çenli ýetýär diýip habarçymyz sözüni jemledi.
Hormatly dinleyijiler, aýal gyzlara bagyşlanan Salam Dogan atly ýörite gepleşigimiziň efire beriljek nowatdaky sanynda Halkara Dinanlar güni we onuň Türkmenistanda bellenişi barada giňişleýin söhbet edilýär. Gepleşigi şu hepdäniň şenbe gününde dinläp bilersiňiz. Türkmenistan'a awtolog satýan we awtolog satyn alýan adamlar iýleçini aýdylmagyna görä häkimiýetleriň ýene bir garaşylmadyk sowgadyna ýa-da nowatda kokkosyna şaýat bolurlar. Mundan öňe awtology bir raýatyň adyndan başga bir raýatyň adyna geçirmegiň döwlet tölegi 260 manat bolan bolsa, ol 960 manata çykarly. Adatlygyň Balkanlar kawarçysynyň ýazmagyna görä, diňe uloglary atdan ada geçirmek gymmatlamady. Eýsem uloglaryň guratluk katyn almak, olary döwlet diagnostika barlygyndan geçirmek hem gymmatlap 300 manat töwere bolanlygyndan 600 manata çenli ýokarlandy. Türkmenistanda ulog satyn alan bir näçe adamyň şol sanyny anonimlik şertinde gürleşen polis işgäriniň sözlerine görä, uloglaryň ähli görnüşini atdan ada geçirmegiň, guratluk barlygynyň tölegleriniň birden ençemesi gymmatladylmagy adamlary aljarangy ýagdaýa saldy. Türkmenistanda polis işgäriniň tasdiklamagyna görä, awtologlar meselesindäki soňky täzelik töleglerin ýokarlanjakdygy öňünden hiç kime mälim bolmady. Bu buyruk ir saat 7'de vilayetin içeri işler bölümünün başlygy aýdanyndan soň bilindi. Garaşylmadyk waka boldy. Diýip Türkmenistana şäheriniň ýol polisiýasyny uloglary hasaba alýan we döwlet belgesini berýän bölümiň hünärmeni adatlygyň habarçysyna aýtdy. Onuň sözlerine görä, bu ýagdaý ulogyny bir günen satan we onuň resminamalaryny atdan ada geçirmegi bir gün soňa goýan bir raýaty gaty oňaýsyz ýagdaýa saldy. Avtologum köne BMW ulagy 13.000 manada sattım şu gün ýol polisiýasynyň uloglary hasaba alyş idaratyna baranymda men öz hasabymdan jemi 1500 manat pul çykdyjy etmeli boldum. Diýip başga bir ýaşaýjy ulanyp gören köne ulogyny gysgaly pul berurlygy üçin satanlygyny, bu gymmatlaýyşyň özüne gaty degenligini gürrüň berdi. Anonimlik şertinde urlaşan Türkmenistana ýaşaýjynyň aýtmagyna görä, aýlyklar, kömek pulu we pensiýa tölegleri 7 we 10 göterim ýokarlandy. Döwlet harytlary we hyzmatlary bolsa ýüzlerçesi gymmatlady. Bu akla sığjak zat däl. Hökümet çeňigiň gaňyrçagyna kiçijik iýim goýup, uly balyk tutýan balykça meňdeýär. Adamlar bu zatlara uzak çydamady. Ujypsyz aýlyk, bahalar keyik şahynda. Diýip adynyň aýdylmalygy şertinde gürleşen ýene bir ýaşaýjy durmuşyň birden we gaty gymmatlamagyndan nägileligini bildirdi. Ukrainanyň deňiz dronlary basylyp alynan Krymyň kenar ýakalaryna Rus patrul gemisini Sergey Kotowy urup suwa gark etdi diýip Ukrainanyň Harby Aňtogullygynyň baş müdirliginiň 5 martda çap eden beýanatynda aýdylýar. Telegramda çap edilen beýanatda Harby Aňtogullygynyň saýlamy 13-nji toparynyň we Ukrainanyň harby deňiz güýçleriniň amala aşyran hüjüminiň digital transformasiýa ministrliginiň gollawy bilen geçirilenini wellenýär. Magura we 5 deňiz dronlarynyň uran zarbasy netijesinde Russiýanyň 22.160 gemi taslamasy Sergey Kotowyň ilki bölegine sag we çep taraplarına ziyan etdi. Bu hereket Kerch boğazyndan uzak bolmadyk ýerde Ukrainanyň territorial suwlaryna boldy diýip beýanatda aýdylýar. Şeýle-de beýanatda weýran edilen Rus gemisiniň bakasynyň takmynyň 65 milyon dolar bolanlygy wellenilýär. Harby Aňtogullygynyň biraz soň sosial media platformasynda ýerleşdiren videosy Sergey Kotow gemisiniň nähili ýagdaýda gark bolanyny görkezýär. Goňrumtul ak gary renkli video deňiz dronlarynyň kameralardan, dürli buruşlardan we uzak aralykdan düşürilene meňzäp Sergey Kotow diýilip bilinýän gemide bolan bir näçe partlamany görkezýär. Harby Aňtogullygynyň wekili Andrey Yusuf Adat Ýewropa Adatlyk radiosyna deslapky maglumatlara görä gemi ekipasynyň agdalarynyň arasynda ölenleriň we yaraly bolanlaryň bardygyny, olaryň käýeriniň evakuasiýa edilen bolmagynyň mümkinligini aýtdy. Ol ýerde ölenler we yaraly bolanlar bar. Emma muňa garamazdan ekipasyň bir böleginiň evakuasiýa edilen bolmagy ähtimal diýip Yusuf Adatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde aýtdy.
Ýok ediciler sınıfına giren gämi aýdylmagyna görä ganatly raketalar daşýar we onuň 60 jemesi ekipaj agzasy bar. Sosial mediada çıkan habarlarda aýdylmagyna görä gäme öten akşam Feodosya portuna hüjüm edilipdir. Öňkü tweetlerde X platformasynda yerleşdirilen video görnüşinden urulan zarbanyň täsiriniň we partlamanyň uly bolanlygyny görkezýär. Russiýa Ukraina tarapynyň gämi hüjüm barada aýdanlaryna hiç eli düşündürüş bermedi. Ýöne Russiýanyň Gorunmak ministrligine ýakyn uruş blogy Arbar bu gäminiň ýok edilendigini aýtdy. Russiýanyň Gara deňiz floty basyp aldylygyň nyşany. Ol Ukrainanyň Krymyny bolup bilmez diýip Prezident Volodymyr Zelenskiýiň diwanynyň başlygy Andriy Yermak 5 martda Telegramda ýazdy. Partlama sesleri 5 mart günü ýerden Krymyň Kerch şäherinde hem eşdildi we basylyp alynan ýarym adany Russiýa bilen birleşdirýän köprü ýapyldy diýip Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Krym hakikatlary taslamasy habar berdi. Soňky maglumata görä bu köprüni dolandyrýan Rus administrasiýasy 5 martda ir saat 7 töwereginde köprüdäki awtolog gatnawynyň gaýtadan açylandygyny habar berdi. Ukraina goşuny geçen ay Russiýanyň iň uly desant gämileriniň birini Sezar Kunikowy basylyp alynan Krymyň Gara deňiz kenarlaryna ýok edendigini aýtdy. Şonu 14 fevralda urulan zarbada hem Ukraina goşunynyň we harby aňta ullugynyň Magurow 5 deňiz dronyny ulananlygy habar berilipdi. Fevral aýynyň başynda bolsa Ukraina güýçleri Russiýanyň raketa bilen ýaraglanan korvetini Ivanovetsy Gara deňizde gark etdi. Şonu bu operasiýanyň saýlamy 13-nji topor tarapyndan Magurow 5 dronlaryny ulanmak arkaly geçirilenligi habar berildi. Russiýa Ukraina tarapynyň bu iki gämi barada aýdanlaryna hiç bir düşündürüş bermedi. Magurow 5 drony deňiz awtonom gorugçysynyň uçarmansyz robot enjamynyň 5-nji görnüşiniň gysgaldylan adyny aňladýar we geçen ýyl ulanylşa giredildi. Bu dron aýdylmagyna görä ýokary tezlik gämesine çalymdaş bolup onuň iň ýokary tezligi sagatda 80 kilometre çenli baryp ýetýär. Şeýle de bu dron 320 kilograma çenli ýük göterip bilýär.